Türkmenistan'a valyutanyň gara bazaryna dollaryň alış-çalış bahasy durnuksuzlygyny saklaýar. Türkmen awatda 1 dollar 33 manat 20 tengeden satyn alınýar. 33 manat 50 tengeden satylýar. Paýtagat Aşgabatda dollaryň alış-çalış bahasy 33 manatdan geçti. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi çalyş bahasyny 3,5 manatdan saklap galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmen awatda dollaryň bahasynyň ýokarlanmagy bilen haritlaryň şol sanyny guruluşyk önümleriniň azyk haritlarynyň we senagat önümleriniň bahalarynyň göterilendigini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä, meselem Türkmen awatda şifryň bahasy 40 manat ýokarlanyp, ýyny 80 cm, uzunlygy 3,5 metr bolan şifryň bahasy 300 manata ýetdi. Azyk haritlary gymmatlady, 1,5 litrlik ösümlik ýagy 40 manatdan satylýar. Şampun we sabun ýaly senagat önümleriniň bahalary 20 göterim gymmatlady. Awtowloglar üçin şaýlaryň bahasy hem ýokarlandy. Habarçy bahasy ýokarlanan azyk önümleriniň arasyna et we ýumurtga ýaly önümleri hem agdady. Noýabryň soňky hepdesinde gara bazarda 23 manat töwereklerine bahalanan dollaryň hümmeti geçen döwrüň dowamyny manadan garşysyna ýygyderli ýokarlandy. Şol wagtlar valyuta söwdegärleri dollaryň alış-çalış bahasynyň 30-35 manada çykmagyna garaşlýanyny aýtdylar. Häzir ol 30 manatdan aşan mahaly valyuta söwdegärleri inni gara bazarda dollaryň çalyşyk bahasynyň 40 manada çenli göterilmegine garaşlýanyny aýdýarlar. Milli puluň hümmetiniň ýygyderli pese gaçmagy bilen ýylatyň satyn alyş ukyby pese gaçýar. Bu hem ýurt raýatlarynyň bazarlardaky we hususy sewda nokatlarynaky gymmat bahalardan gaça durup döwlet dukanlaryna arzan bahadan satylýan önümlere ýykyn etmegine getirýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysynyň sözlerine görä, aprel aýyndan başlap döwlet dukanlaryna azyk haritlarynyň bahalarynyň ýokarlandyrylmagyna we olaryň nyrhlarynyň bazar bahalary bilen deňleşdirilmegine hemde döwlet dukanlaryna alyjylardan sorulýan kepilnamalaryň ýatyrylmagyna garaşlýar. Bu habarlar döwlet dukanlaryna kesgitli bahadan satylýan haritlaryň bahalarynyň ýokarlandyrylmagynyň bir ay ýygyanyna gawat gelýär. 26 fevralda Azatlygyň habarçylary döwlet dukanlaryna kesgitli bahadan satylýan ýymit önümleriniň bahalarynyň göterilip başlandygyny habar berdiler. Bu aralykda habarçy bilen gurrundaş bolan Aşgabatly bir synçy gara bazarda manadyň hümmetiniň gün saýyn ýokarlanmagynyň aňyrsynaky mümkin bolan sebäpleri iki ýagdaý bilen ilteşdirdi. Türkmen-Iran serhediniň sewda maksatlary üçin açylmagy hemde daşary ýurtlarda bilim alýan studentler üçin ýeňillikli konvertasiýa mümkinçilikleriniň ýatyrylmak ähtimallygy barada habarlardan soňra talip howsarlarynyň dollar satyn alyp başlamagy. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Türkmenistanyň döwlet kwotalary bilen daşary ýurtlarda bilim alýan taliplerden özge taliplere ýeňillikli konvertasiýa bilen pul uratmak mümkinçiligini ýatyrmak meselesine seredilýändigini aýtdylar. Mundan ozal türkmen häkimetleri diplom ikrar edilýän daşary ýurt ýokary hujaýlaryna bilim alýan türkmenistanlylar üçin çäkli meşberde ýurtdan serişde uradylmagyna ruhsat berýärdi. Manadyň dollar garşysyna hümmetiniň peselmegi Türkmen prezidentiniň milli puluň hümmetini saklap galmagyň meselelerini Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary we vice-premierleri bilen ara alyp maslahatlaşmanyň ýygyanyna gawat gelýär. 11 martda ykdysady meselelere bagyşlanan maslahatda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow mana ferişdeleri resmi alış-çalış bahasy boýunça daşary ýurt puluny çalyşlaryny kadalaşdyrjy namalaryň berjay edilişine gödäwçiligiň ähmiýetini üns çekdi. Muňa gödäwçilik etmek vice-premier we şol sany Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Çarmyrat Amanowa tapşyryldy. Dünýä ykdysady bazarlaryna durnuksuz ýagdaý dowam edýär diýip prezident maslahatda eden çykyşyny aýtdy. Ösen ykdysadyýetli ýurtlarda da ösüş tepkiniň az kem peselýänligi duýulýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. We muňa garamazdan Türkmenistanyň makro ykdysady ýagdaýyň durnukly bolmagyna galýanlygyny öňe sürdi. Milli puluň valyutanyň garşysyna hümmetini ýitirmegi ýurdun käbir künjeklerini döwlet edara karhanalarynyň iş orunlaryny kemeldýän wagtlaryna we magarif işgärlerini hemde lukmanlara olaryň aýlyklarynyň belli bir bölüginiň harit bilen tölenilip başlanan wagtlaryna gawat gelýär.